Salam hormatly ildeşler. Bugün 8-i men Narjan Muzappirowa siziň bilen. Biz häzir şu wagt этот bir ildeşimiz şonuň ogly boldy. Onuň hem bir ýaşy dolýar. Şoňa bizi çagyrdy ýaş toýa gidip barýas. Neme goňşy ştata. Biz 4 sagat ýol ýöremeli. Şonuň öň ýanynda men şu gaty bir begençli, guwançly şu çykyşymy edýän. Sebäbi bizde iki sany oňat habar bar. Birinjisi şu ýaňky Dur Dursoltan gyzy ibermediler. Allajana şükürler. Hawa şu ýaňky gyz üçin alada eden ýaşulularymyz bar. Sapar aga, ýaňky neme Halmyrat aga hem Kemine siziň eden işleriňize sag bolsun aýdýan. Derňäňiz derňäniňiz üçin sebäbi köp zatlaryň üsti açyldy. Hawa, häzir indi dalneýşi eger işde Nähili şu gyzyň işinde nähili kömek gerek bolsa biz taýýar. Biz taýýar şu gyza kömek etmäge. Sebäbi Halmyrat agaň ýadyndadyr biz şu maslahatlaşyp Halmyrat aga geliň şu gyza kömek etjek zat Amerika tarapdan diýende bize prosto iýjek boldular kömek etjek diýen üçin. Hawa şonuň üçin indi hemme zadyň üsti açyldy hemme zat belli boldy. Pažalsta kemine nähili kömek gerek bolsa göni jaň ediň biz taýýar. Hawa ejesine-de neme kak pozdrawleniýe aýdýan gutlaýan gyzyňyz ana nesip bolsa eliňize gowuşar Allajan ýalkasyn eden işlerine. Hawa soň ikinji aýtjak zadym biziň käbir ildeşlerimiz hiç hili Ynamy ýok, hiç hili ynamy ýok, Amerika, Amerika bize hiç hili kömek etmez diýip. Ýok, biz Amerikada ýöne ýere ynamyn ýaly el galdyryp, gygyryp, wagtymyzy ýitirip edip ýören işlerimiz bir köpük däl. Ana, düýn gördüňiz, haýsy bir prezident Şun ýaly otçýot berýär wozyň öňünde. Ana garaşyp oturla garaşyp otyrdy wozyň başlygy haçan bu prezident nämä çykýar işe çykýar. Ana çykdy şo günüň soňkusy güni ana otçýotyny berdi. Nesip bolsa hemme zady boýnuna aldy kömegi sorady ýene meniň pikirimçe woz ýene ýakyn günlerde geler diýip umytda. Hawa. Şonuň üçin biziň edilýän işlerimiziň elbet de nemesi bar, kak ýego, kak ýego, şu edýän işlerimiziň rezultaty, rezultaty bar. Edýäs, etdik, ýene-de dowam etdirýäs etmäne. Amerika diňe özüne däl, öz halkyna ýa-da öz ýurdunyň içindäki işi däl, o bütin dünýä boýnuna aldy seretmäne. Wot poetomu Ana şu işler gidip dur. Elbetde nesip bolsa ondanam oňat derejeleri garaşýas, oňat neme jogaplara garaşýas. Bolýa sag boluň saglykda görüşeli. Bu bir biz Dur Dur Dursoltan bir biziň utkymyz däl. Dursoltan bütün dünýäň utkysy. Sebäbi bu bütün dünýä hukugy i bu hukuk tutuldy. Bolýa sag boluň saglykda görüşeli.